Balasy şir bolar. Şarymyz şir balasy şir bolar. Dirjenmesek tilkem bize pir bolar. Hadi indi diýme bu gün ir bolar. Şagallara şir gurran bolalyň. Eziz kavumlar, men wagtyňyz köp aljakda. Meniňki sadece bir misal. Bir çeňňelde bir tilki şir bar eken, o şir bir ýere seýahata gitýär. Bir tilki jeňňeliň ketdesi bolup galýar. Üç sanak inek bar eken. Biri gara, biri ak, birem gyzyl. Owal garany iýýär. Sen aýtýar ki, ak bilen gyzyla. Silleň içiňizde gara ýaraşan ýok. Ondan soň gyzyla şu şekilde agam iýýär. Bizleri parçalamalaryna wagt berjekdä şundan şiýan jawallar. Şul gyzyl dony bara Eşref Ganysam ýok, Abdullasam ýok. Her bir syýasatmedary giýýär şuny. Bul gyzyl donuň alamatyny hiç kim bilen ýok. Mana men aýtyp bereýin. Gyzyl don bizler ak kepen bile çykyp, gyzyl gana boýalar. Türkmen bu şekilde geler. Türkmende gaýratam bar, türkmende jürretem bar, türkde imanam bar. Türkde iman bar, lekin sabram bar türkde. Türk başga millet yani sen däse bökelemiyor. Türk, eger Türk'ü oýandyrsaňyz, Türk bile baş edebilmiyorsunuz. Muny Eşref Gani eşdiýormy? Muny Wali Balh eşdiýormy? O bende Huda Akjada iki sany nefer ýok edildi. Türkmeniň awlady. Mazary Şerifde 10 ýaşynda bir oglan mekdepden gelýär bile öldürildi. Indi hem Abdurraufja 9 ýaşynda bir garaň şuňa. Nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Sizlerde wyždan ýokmy hökümet bolýan adamlar? Sizlerde iman ýokmy? Ne imanyňyz bar eger şul tapylmasa? Ne şerefiňiz bar? Ne haýsyýetiňiz bar? Bizler akgine ki akgine Mazary Şerifden Resul diýip bir nefer men 100 mil sala alyp hakymdan dufa etjek diýyor. Bizler bana bar şoň bile etjek. 10 mil sala alyp bana men gitjek şoň ýanyna. Ýörüň gitseňiz. Bar Akginany bende etjek Eşref Gani, Abdullah her ýekisi, isim gerekde. Ýerine ýetişiyor. Bizler mana şu gün neşýan şörde ba, şul bilinsin. Wa minallahi towfik.